İmme la yahmilannakum istibta'ur rizqi ala en tatlubuhu bima'asillahi azze ve celle. Ey musulmanlar diýipdir Peygamberimiz. Bir wagtda käde eliniz dar bolar diýipdir. Käde kıssanarsyňyz diýipdir. Käde kıssanarsyňyz eliniz dar bolar. Şonu aňyk bärik wurnup barşyňyza Allah Taalaň söýmejek ýerinden, Allah Taalaň dogry däliýen ýerinden öýüňize ırskal getirjek bolup hawlygamaň diýipdir. Kıssananda ırskal bireme giýjeňdäk geljek bolanna haram yerden derrew çörek çykarjak diýip özüň kıssanma diýipdir. Darykma diýipdir. Halal yerden çöreňeşi we 5 gün beýwefadyr. Horlukda bolar içinni, beheştin içi däldir. Peygamberler nädire bolup geçdi? Ey musulman dogallar. Şu dünýäň ýüzi cennetin içi, beheştin içi däldir. 20'den kän peygamber, yani 21, 22, 23 ya 24 peygamber. Yani evliyaları ýüşürsen, musulmanları ýüşürsen, bir peygamberin dırnıgına yetmeýär. 20'den kän peygamber faqatça Allah Taalaň dinini ýetirjek bolup, dağlaň arasynda galyp, açlygyndan jan bertirli. Hatta bir otun kökün tapmandyrly bir öýlerin aglaryny oklap, bir enerji bolup, güýç bolup bir owa ýeter ýaly. Ol Lubnanyň döwregine, Filistiniň döwregine dağlaň arasynda bar ýakaly, açlygyndan jan bertirli. Bu taýy hor bolun, aç bolun, ajölüň diýdigimizde-ki, gurrun diýerlerini jedile ýadyryp tert berdaşt etmelilerdir. Gurrun ştady bitaýy beheştin içi däl. Bu tak dünýe diýilýär. Adam zindagide her gaýsyny görmelidir. Şonu ýada saljak bolýar. Käde kıssanamızda ýerde ojurek horlukla we ýerde ojurek açlykla we käde kıssananda şol azizleri ýada salanda sen ýüregiňe teselli bolýar. Şondan şurim aýdylýan gurrunla bilen.